Hem çünkü köne mektepde könelöň biri ýok. Kim yok? Ha, değerli yok. Nerede? Olama ayagallygyna stories koýýar. Side ediş meseret. Men yüzümü görkezjek, gal kliwe düşjek, gal lipdir, aýdym keseytdir, o esbitirler. Her ýerde aýratyn diz 90 minut diýetsin mi? Ay kork, sel kino çykarjak öýdän nesip bolsa bular. Bolu işi gaýtda bulan o. Beşi gaýtdyny bulan üýşüp emmesiniň. Klip çykmaka bara. Ilke gep gurrun kan çykdy. Bu barada bir diýsediň diýen näme diýendi bilýärmi? Andyňlar lan. Diýsediň diýendiňler. Klip meselesinde Süleyman Espiter bilen işlemek kıyın ýöne gowzatlar çykýar. Aydym faz barada bolşýaly, klip barada da jedelçi we iňçi işleýär. Ine wagt söz öz wagtyna çeker diýişýaly, söz öz ýerine çekýär. Ine Süleyman şu taýda oturdy. We şul kimiz badyk. Bu da Dowik. Köne mektebiň ijeyesi şu studiýada şu taýda döredi. Ýöne dören wagty klibiniň munça wagt aljagyny, çykmajagyny men bilemokdym. Bu soragasynda Süleymana berilmeli. Ya, soranmy da gowallaý. Yo, soramasaň bular diýs atyp goýberýärsiň. Ýaşda kim bolsa çek özüňi. Soda. Bular. Orta çek özüňi. Ondan gittin ondan. Ola ýaplap otyr gullaga ýalan diýýärmisinler birden. Andan ýokdur abi. Özlerinden soralanlar. Bu bak Major Show. Yo, canagam, bulan oýuny şol. Bir-birine haýp atyp, näme diýäkä bular, näme diýäkä bular diýip nimetmeler bilýärmi? İlerleme şolary. Dizet bile Süleyman gırlışsa, aňyrdan amara dälläden şu pol gahar gelip otyr. Ýene öňküda. O diýste ur gaýdyk geljek. Oyun ho, agam anan. Diýste ur gaýdyk geljek eýden köne mektep gaýdyk gelesi gelýär bärik sahna. Ýene Şeyim kaya, mene oyun mu karyan? Bulan bir reklam. Ay onu... Näme çykarýaka görmeli. O adamdan daşlaşmasaňyz şu zatlar bardy, bilersiňiz. Onda yok man bize patpysatsydy. Şu aýda bolun. Daşlaşma. Ýeni täze täzelikleri ýetirir.